Türkmenistanda häkimetlerin aýalgylara gözegçiligi güýçlenip, olaryň daşky keşfine girdiýän gadaňlyklarının sany gün saýyn artýar. Paýtagt Aşgabatda we Balkan welaýatynda gelinler üçin ak reňktäki toý libaslaryny kireýine bermek we almak gadaň edilýär. Balkanda aýalgylaryň uloň öň ýolawçy oturujuna münmegine hem gadaňlyk giridildi. Mar welaýatynyň köçelerinde gadaňlygy bozan aýalgylara jerime salynýar. Ýurtda aýalgylara gönükdirilýän bu gadaňlyklar Türkmenistanyň BMG Zenanlar Edarasynyň ýerine ýetiriji geňeşine 3 ýyl möhlet bilen agza bolmagynyň 1-nji ýylynda amal edilýär. Aşgabatdaky we Balkan habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä, şu günler durmuşa çykýan gelinler üçin ak reňktäki toý libaslaryny kireýine bermek gadaň edildi. Şeýle-de gelinlere toý güni ak reňktäki toý libasyny giymäge hem ruhsat berilmeýär. Azatlyk munyň sebäplerini häzirlikçe anyklap bilmedi. Ýöne bu maglumat ýurtda häkimetler aýalgylaryň daşky keşfine, şol sanda egin eşiklerine we kosmetika hyzmatlaryndan peýdalanmagyna değişli gadaňçylyklaryň ençemesine, dilden berilen görkezme esasynda güýje girden mahalyna gabat geldi. Balkan welaýatyna habarçymyz bu gadaňlyklaryň üstüne ýene ikisiniň goşulandygyny aýdýar. Birinciden aýalgylara uloň öň ýolawçy oturujuna münmek, ikinciden sürüjilere akşam saat 8-den soňra ulogy zenan ýolawçy mündürmek gadaň edilýär. Avtolog sürüjisi indi uloň öň ýolawçy oturujuna zenan ýolawçy mündürse, onda onuň ulogy polisiýanyň avtodrolgosyna alınıp gidilýär we oňa 7000 manat möçberinde pul jerimesi salynýar. Şeýle-de ulog eýeleri ýa sürüjiler akşam saat 8-den soňra uloglaryna aýal ýolawçy mündürip bilmeýärler diýip efirde atlandyrylmasylygyny soran ýagdaýdan habarly Balkanly sürüji 27 aprelde gurrun berdi. Bellesek bu barada garaşsyz Türkmen News neşri hem habar berip, bu gadaňlygyň döwlet we hususy uloglaryň ählisine değişlidigini aýtdy. Sürüji zenanyň kakasy erkek dogany ýa äri bolsun tapawdy ýok. Ol sürüjiniň ýanynda oturmaly däl diýip neşir 26 aprelde çap eden habarynda Aşgabatly ýaşaýjynyň sözlerini titirledi. Balkan habarçymyz soňky 2 güniň dowamında zenan sürüjileriň ulog sürmegine de ruhsat berilmeýändigini aýdýar. Şeýle-de ol polisiýa işgärleriniň köçelerde nowatçylyk çekip ýoldan ýörep barýan aýalgylaryň ýüzlerini barlaýandygyny hem habar berýär. Polisiýa aýalgylaryň maskasyny aýyrdyar we olaryň dowdogyny çişirdendigini ýa çişirtmändigini barlaýar diýip Balkanly bir zenan anonimlik şertinde aýtdy. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan aýalgylaryň ençemesiniň sözlerine görä, sebit zenanlary häkimetleriň bu gadaňlyklaryna nägilelik bildirmek üçin köpçüliklerin protest geçirmegi planlaşdyrýarlar. Bu prezident aýallara garşy boldy, gender deňligi düýbünden ýok diýip Balkanly zenan sözüniň üstüne goşdy. Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň 26-njy maddasynda Türkmenistanda erkekleriň we aýallaryň deň hukuklary we azatlykları, şeýle hem olary durmuşa geçirmek üçin deň mümkinçilikleri bardyr diýilýär. Bu maddada deň hukuklygyň jins alamaty boýunça bozulmagynyň kanunda bellenilen jogapkärçiligi eltýändigi hem aýdylýar. Şeýle-de Türkmenistanda aýallaryň we erkekleriň deň hukuklydygyna ýurdun aýallaryň we erkekleriň deň hukuklarynyň we deň mümkinçilikleriniň üpçün edilmeginiň döwlet kepillikleri hakyndaky kanununda hem kepil geçilýär. Galy bersede ýurtda aýalgylara girdilen bu gadaňlyklar Türkmenistanyň BMG Zenanlar Edarasynyň ýerine ýetiriji geňeşine 3 ýyl möhlet bilen agza bolmagynyň 1-nji ýylynda amal edilýär. Türkmenistan BMG-niň ykdysady we durmuş geňeşiniň 20 aprelde geçiren nowatdaky mejlisinde gender deňligi meseleleri we aýallaryň hukuklaryny we mümkinçiliklerini giňeltmek boýunça BMG Zenanlar Edarasynyň ýerine ýetiriji geňeşiniň 2022-24-nji ýyllardaky agzalygyna saýlandy diýip Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi 1 ýyl mundan öň has takygy 2021-nji ýylyň 20 aprelinde habar berdi. Şeýle-de habarda Türkmenistanly zenanlaryň ýagdaýyny gowlandyrmakdaky derwais milli resminamalaryň biri hökmünde Türkmenistanda gender deňligi boýunça 2021-25-nji ýyllarda edilmeli işleriň milli plany ýatlanýar. Muňa garamazdan häkimetler ýurtda zenanlara garşy syýahat, daşky keşp, şol sanda egin eşik we kosmetika terişdeleri hem de avtolog sürmek bilen bagly ençeme çäklendirme we gadaňlyk girizdi. Soň kepdelerde bu gadaňlyklaryň aglabasy ozal görülüp eşidilmedik derejede güýçlendirilip, olaryň üstüne täzeleri goşuldy. Ýurtda ilki saç renklemek, saç
kesmek, manikür, botoks, depilasiya, goşmaça kirpik we dyrnak dakmak ýaly kosmetika hyzmatlara gadaganlyk girdildi. Soňra raýatlaryň egin eşiklerine değişli talaplar hem güýçlenip, dinanlara jinsi we erkeklere şorty, gysga balyk giymek gadagan edildi. Şondan soň polisiýa düzgün bozanlara pul jerimesini salyp başlady. Bular barada habarçylarymyz 11 aprelden bäri Mardan, Balkandan, Lewapdan we Aşgabatdan iýdigderli habar berip gelýärler. Häkimetler dilisi bilen ýürüdýän bu gadagançylyklarynyň sebäplerini düşündirmeýär. Ýöne soňky günlerde kärhanalarda we okuw jaýlarynda ýürite ýygnaklary geçirýän döwlet wekilleri goşadyrnak içinde tebiği gözelligi wagyz edýärler. Şeýle-de büdjet işgärlerinden goşadyrnak içinde emeli gözellükden ýüze gürmek barada dilhat alınýar. Adatlyň Türkmenistanyň Zinanlar Birleşiginiň merkezi geňeşi bilen habarlaşyp, bu mesele barada düşündürüş almak synanşygy häzirlikçe netije bermedi. Bu aralykda mardak habarçymyz Sewitin köçelerinde polisiýanyň aýal gyzlara gözegçiliginiň güýçlenendigine habar berýär. Onuň sözlerine görä, Darýada jinsi giyen aýal gyzlar polisiýa tarapyndan saklanýar. Polisiýa olary surata düşürýär we protokol taýýarlaýar. Şeýle-de olara pul jerimesi salynýar diýip Marly Zenan anonimlik şertinde 27 aprelde aýtdy. Türkmenistanyň Balkan welaýatyndaky çağalar baglaryna gatnaýan çağalara Gollywood'un çağı gahrmanlarynyň keşpleriniň suratlary ýerleşdirilen egin eşikleri giýmek gadagan edildi. Şeýle-de dukanlara daşary ýurt multfilmleriniň gyz gahrmanlaryny şekillendirýän oýunjoklaryň, hususan da gurjoklaryň satuwyny besetmek hem tawşyryldy. Şeýle oýunjoklary çağalar baglaryna eltmek hem gadagan edildi. Bu täze gadaganlyklaryň arasynda Günwatar welaýatynyň Türkmenbaşy şäheriniň käbir çağalar baglarynda çağalar üçin ýürite uniforma güýje girdildi. Çağaların egin eşiklerine daşary döwletleriň, Gollywood'un multfilmleriniň gahrmanlarynyň şekilleri ýerleşdirilen bolsa, onda olar çağalar baglaryna goý berilmeýär. Şeýle-de çağalar baglaryna gyz çağalar üçin niýetlenen daşary ýurt multfilmleriniň gyz gahrmanlaryny şekillendirýän oýunjoklary, hususan da gurjoklary eltmek hem gadagan edildi. Dip Balkanlı bir ene anonimlik şertinde 28 aprelde habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä, Sewitin söwda merkezlerine we dukanlaryna şeýle oýunjoklaryň, hususan da gurjoklaryň satuwyny besetmek hem tawşyryldy. Bu täze gadaganlyklaryň arasynda Türkmenbaşynyň ağzyndan 4 çağalar bagynda çağalar üçin ýürite uniforma giýmek düzgünü güýje girdildi. Bu talap şu hepdäniň başynda hastakygy 25 aprelden başlap güýje girdi. Şäheriň 1-nji, 6-njy, 8-nji we 28-nji çağalar baglarynyň ýolbaşçylary uniforma talabyny ýerine ýetirmedik çağalaryň çağalar bagyndan çykaryljakdygyny duýdurdylar. Olar maşgalalaryň bu uniformany satyn almaga maddi güýjüniň ýetýändigi ýa ýetmeýändigi bilen gyzyklanmaýarlar diýip Balkanly ene aýtdy. Enatalaryň ençemesiniň sözlerine görä, häzirki wagtda çağalar baglarynyň köpüsi çağalardan ýerli tekstil kärhanalar tarapyndan öndürilen egin eşikleri giýmegi talap edýär. Ýöne enatalar ýerli tekstil önümleriniň bahalarynyň ýurtdaky maşgalalaryň köpüsiniň maddi mümkinçiliginden has gymmatdygyny aýdýarlar. 5 ýaşly çağı üçin niýetlenen ýerli tekstli önümleriniň bahasy 2000 manatdan geçer. Hytaýda öndürilen sintetik libaslaryň bahasy 150 manada ýetmeýär. Maşgalalaryň köpüsi Hytaý önümleri ziýanly bolsa da şolary satyn almagy makul hasaplaýarlar. Hatda häzirki wagtda köp maşgalalar Hytaý önümlerini hem gymmat hasaplaýarlar. Sebäbi ýurtda ortaça aýlyk 1010 manada we döwlet kömek pullary 390 manada barabar. Dip Balkanlı ene sözünü jemledi. Habarçymyz çağalar üçin egin eşik we oýunjok çäklendirmeleriniň diňe enatalary däl, eýse bu puda gönükdirilen biznes bilen meşgullanýan telekeçilere de agyr täsir ýetirýändigini aýdýar. Ýatlasak mundan ozal türkmen häkimetleri çağalary milli ruhda terbiýelemek üçin diýip çağalar baglarynda türk we rus multfilmleriniň görkezilmegini gadagan edipdi. Häkimetler häzirki gadaganlyklarynyň sebäpleri barada düşündürüş bermeýär. Ýöne adatlyk bilen söhbetdeş bolan we arhitektura uğru boýunça Türkiýede bilim alýan türkmen ýaşlarynyň biri munyň sebäplerini türkmen häkimetleriniň aýal gyzlaryň daşky keşfine garşy alyp barýan soňky göreşleri bilen baglanşdyrýar. Aýal gyzlaryň egin eşigine de gadaganlyk getirildi. Jeans balaklar, dar köýnekler, botoks ýaldatlar gadagan boldy. Hollywood kahramanlarynyň
çağalar bular ýaly zatlara höweslenirýän üçin beýle bir karar alan olaýmasalar diýip pikir edýän. Dip özünü sonu dip tanıştıran Türkmen studenti sözünü şeýle dowam etdirdi. Ýöne bu karar dogry hasaplanmak. Sebäbi birinciden Gollywood'un çağa gahrmanlary dünýä medeniýetiniň bir bölegine öwrildi. Çağalarym şu medeniýetden zor bilen mahrum edilse, olar eýem dünýä medeniýetinden çäklendirilýän diýip pikir edýän. İkinciden hem adamlar bir zada mecbur edilse, onun hiç açan gowy netijesi bolmaýar. Dip Türkmen studenti aýtdy. Soňky 3 hepdäniň dowamında Türkmen häkimetleri aýal gyzlara garşy alyp barýan kampaniýalaryny güýçlendirip, olara garşy berk çäklendirmeleri we gadagynlyklary girizdi. Häkimetler beýlikler bilen bir hatarda saç renklemek, manikür etdirmek, goşmaça kirpik we dyrnak daktyrmak, botoks ýaly gözellik hyzmatlary we dar köýnek hemde jinsy giýmegi dili süýlen gadagyn etdi. 27 aprelde ma'lum bolan soňky çäklendirmelere laýyklykda Aşgabatda we Balkanda aýal gyzlar ak reňktäki toý libasyny giýmekden, uloň öň oturgujyna oturmakdan mahrum edilýär. Şeýle-de sürüjilere akşam saat 8-den soňra ulogy zenan ýolagçy mündürmek gadagyn edilýär. Häkimetler dili süýlen ýöredýän bu gadagynçylyklarynyň sebäplerini düşündirmeýär. Bu barada resmi medeniýet hem kelam agyz söz aýtmaýar. Sinçler Türkmen häkimetleriniň soňky gadagynlyklarynyň syýasy üzüňeligi dolu diýen ýaly tasdik bolan Türkmenistanyň agressiw medeni üzüňelige tarap barýandygy barada aladalary döredýändigini aýdýarlar. Türkmen häkimetleri ýurdun çäginde koronavirus aladalar sebäpli girdilen karantin çäklendirmelerini gowşadyp baslatalar da Türkmenistan pandemiýanyň başyndan bäri adaty halkara ýolagçy uçur gatnawlaryny häzir çelini dikeltmedik sebitdäki ýeki täk ýurt we dünýädäki tanyjy döwletiň biri bolmagynda galýar. Azatlyň Aşgabatda kabarçysy apreliň başynda Türkiýede ýürüti gurnalan uçur bilen ýurda getirilip 21 gün karantinde oturup çykan bir raýat bilen söhbetdeş bolup, onuň başdan geçiren ýagdaýlary bilen gyzyklandy. Ýatdatdak 5 aprelde Türkmenistan howa ýollary Istanbuldan charter uçury bilen 290 Türkmenistanyny Türkmenabada alyp gelipdi. İstanbul'un halkara aeroportunda bu uçara münmek umydy bilen yüzlerçe Türkmenistanly gelipdir. Olaryň arasynda uçara garaşyp ençeme hepdelep aeroportda yatyp turanlar hem bar eken. Emma uçara diňe Türkmen konsulhanasy tarapyndan hasaba alynan raýatlar goýuberildi. Bu watanyna dolanmak umydy bilen gelen adamlarda nägilelik döretdi. Görnüşinden Türkmen häkimetleri raýatlaryny ýygyna getirmäge howlukmaýarlar. Dip howpsuzlyk aladalar sebäpli anonimlik şertinde maglumat beren Aşgabatly söhbetdeşimiz bellidi. Ol sana we etatan ýasaglaryň ýaş çagyly ineleriň we Ukrainadaky urusdan gaçyp çykan türkmen studentleriniň girdilendigine şaýat bolandygyny hem sözüne goşdy. Türkmenabada goňun desimide bizi 2 topara böldüler. 50 töwerek näsagy we ýaş çagaly enäni şäheriň ýokunç keseller hasahanasyna ekitdiler. Galanlary şol sanda meni hem karantin zolawda 21 gün saklap goýberdiler. Hasahana ýerleşdirilenleriň soňky ykwalyny bilmeýärin. Dip söhbetdeşimiz 28 aprelde habarçymyza gurrun berdi. Pandemiýanyň başyndan bäri öz çagynda koronawirusyň ýeki hadisasynyň hem hasaba alynmandygyny öňe sürýän Türkmenistan, virus sebäpli 2020-nji ýylyň martynda ähli halkara uçuşlary ýatyranyňdan soň dürli ýurtlarda agyr ýagdaýda galandygyny aýdýan müňlerçe türkmen raýaty watanyny dolanyp bilmän kösenýär. Türkmenistana käwagt barýan charter uçurlary münmek üçin düzülen resmi tanawlara goşulmak ýyşy käbirler üçin aýlary, beýlikler üçin bir ýyldan hem köp wagt çekýär. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanlylar bu uçurlardan peýdalanyp bilmek üçin daşary ýurtlardaky türkmen resmiýetleriniň 1000-den 3000 dollar aralygynda para toraýandyklaryny hem gurrun berýärler. Azatlyk 28 aprelde Türkmenistan howa ýollary bilen habarlaşyp dowamly halkara uçur atnawlarynyň ýoly goýuljak seneti bilen gyzyklandy. Emma agentligiň wekilleri jogap bermekden ýüze urdular. Galy bertede geçen aýyň aýaklaryna hökümetçi ýarym resmi türkmen nesirleri käbir halkara uğurlar boýunça dowamly uçur atnawlarynyň ýoly goýuljakdygy barada maglumatlary çap etdi. Soňu bilen munyň bilen baglylykda hiç zat amal edilmedi. Galy bertede sol pursat Türkmenistan howa ýollarynyň resmi wekili azatlygy entek bu uğurda hiç zat planlaşdyrylmaýandygyny aýdypdy. Mundan başyda martyň aýagynda Türk howa ýollary gullugynyň wekili azatlyň habarçysyna Türkmenistana uçuşlaryny ýoly goýmaga taýýardygyny, emma munyň türkmen tarapyna bagly bolup durýandygyny hem aýdypdy.
Bu ağırlykda Azatlygyň Türkmenabadyň aeroportundaky çeşmesi 29 aprel giýişlik Moskwadan charter uçurunyň gelmegine taýýarlyk görülýändigini aýtdy. Şeýle-de ýurdun Sağlyk Ministrligindäki bir çeşmämiz maýyň başky hepdesinde Istanbuldan ýene bir charter uçury bilen 280 Türkmenistanyň Balkanyň Türkmenbaşy şäherine getiriljekdigini habar berdi. Türkmenistan şu wagt içinde öz çäginde resmi taýdan hiç ýyly koronavirus hadisasyny hasaba almady. Ýöne pandemiýanyň dowamynda çäklendiriji mezburi düzgünleri ornaşdyrdy. Mundan başga da dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň birinden syzyp çykan maglumatlarda virusa ýoluganlaryň, ondan hilak bolanlaryň hem köpdigi nykdyldy.